Salam mähriban ildeşler. Şu gün Gazjyk şäherimizde ýene bir täzelikleriň biri Yhlas dostumyzyň oguljygy boldy. Allajan näme ady bilen garasyn, ene-atasyna wepalylaryň biri bolsun. Elmydama şul oguljygy toý diýip geleli. Näme şu zatlary döredip beren Arkadagly Serdarymyza-da köp köp minnetdarlygymyzy bildirýäris. Şamyrat Production saňa-da köp köp minnetdarlygymyzy bildirýäris. Şu bezegleri, körpeje bezeglerde-de hyzmatymyzy aşyrýar. Öý bezegleri, maşyn bezegleri. Her kimiň toýuna-da, her kimi çaga getirmek, Russiýa döwletinde çaga getirmek hemmämize-de miýesser etsin Allajan. Ýaşy uzyn bolsun Allajan, ady bilen garasyn. Laýk, repost etmegiňizi ýatdan çykarmaň. Ine ýaşy uzyn bolsun Allajan görjek ogul bolsun. Elmydama öýüňize diňe toý diýip geleli. Şamyrat production sag bolsun. Sag bol Aýdyn. Ýaşy uzyn. Ýaşlar bagtly bolsun. Gelnim, oglum ikiňizem bagtly boluň, bagtly durmuşda ýaşaň. Oguljygyňyzyňam bagtyna guwanyp ýaşaň. Aýjeke gelniň aýagy düşümli bolsun Allajan agtygyň ýaşy uzyn bolsun elmydama gülüp oýnap gezsinler Allajan. Agtygyňyz ýaşy uzyn bolsun. Ýaşy uzyn bolsun. Agtygyňam ýaşy uzyn bolsun. Agtygyň çowlugyň ýaşy uzyn bolsun. Uzak ýaşasyn. Şeýle zatlary döredip beren Arkadagly Serdarymyza köp köp minnetdarlygymyzy bildirýär. Şamyrat Production rabotaýt.